dünyadan geçen bukcam. Gül nağışlı qoçokly, ilwan yüpök çiçekli. Hingamlardan hing alan, yaylalardan ring alan. Elimden miras В Центре общественных организаций Туркменистана состоялся торжественный конкурс «Искусство туркменской вышивки. Наше национальное наследие», посвященный включению искусства туркменской вышивки в репрезентативный список нематериального культурного наследия человечества ЮНЕСКО. Этот конкурс, организованный с целью сохранения, популяризации в мире и передачи будущим поколениям нашего национального наследия, был проведен на высоком уровне Центральным советом Союза женщин Туркменистана, Национальным центром профсоюзов Туркменистана и секретариатом Национальной комиссии Туркменистана по делам ЮНЕСКО. Bu çare UNESCO'nun İşler var Türkmenistan Milli Toparının sekreteriyatı ile birlikte geçiriliyor ve ol ata vatanımızın hemşirelik bir taraplığının 30 yıllık toy davaralarının çağında geçiyor. Acayip fırsattı. Türkmen halkının milli lideri Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı kahraman arka dağlı kahraman serdarımız, hürmetli prezidentimizi yetik gelen ine Türkmenistan devletinin bir taraflık toyunun davarasının 30 yıllık münasebetli tüysürökten kutlayarın. Koy kahraman arka dağlı kahraman serdarımızın canları sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Türkmenin milli mirasını östürmek, paylaştırmak, dikeltmek, korumak ve onları dünyaya yayratmak, halkara derecelerini beygiltmek bağısında alıp barayan tutumlu devlet işleri, ahli umumi adamzat behvetli taslamaları, üstünlüklü durmuşa geçsin, rovaşlıklara beslensin. В конкурсе приняли участие талантливые женщины и девушки со всех вилаятов страны, которые продемонстрировали тонкости ручной работы, созданной светом очей и теплом души туркменского народа. Участницы продемонстрировали свои навыки и таланты в 3 турах в соответствии с условиями конкурса. На первом этапе они, вдохновляясь образцовым жизненным путем Углаба-Тедже, выполнили начальные подготовительные работы для искусства вышивки, такие как выбор иглы, придение шелковых нитей, выбор узора и кройка основы. Во втором туре девушки и женщины выразительно и содержательно рассказали об истории, особенностях дизайна и методах изготовления выбранных ими вышивок. Что вышло из рук, то и к лицу, они, облачившись в созданные своими руками наряды с вышивкой, представили их с помощью художественного слова, поэтических строк и жемчужин народного творчества. В ходе конкурса жюри справедливо оценило выступления участниц. Победители и все активные участники были награждены почетными грамотами и ценными подарками от организаторов. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, peder ýorunyň dowgamaty atarlayan ajap zamanydyr. Gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda Türkmenistan ýurdumyz gün-günden ösýär, özgörýär. Dünýäde Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan 3 gezek ikrar edilen şanly bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk toýlanýan günlerinde ýurdumyzda milli keşdeçilik sungaty bilen meşgullanýan gyz gelinlerimiziň arasynda geçirilýän Türkmen keşdeçilik sungaty milli mirasymyz atly bäsleşigini biz hem arkada şäherden gatnaşýanlygymyz üçin ene mamalarymyzdan miras galan sungat eserimize bolan bu ýonjumyz has hem goşulanýar. Bugün biz bu bäsleşikde baş bayraga münasip boldyk. Bizim ýüregimiz, kalplarymyz bu ýonjdan doly. Bize şular ýaly ajaýyp mümkinçilikler döredip beren gahrman arka dağymyza, arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýarys. Gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli, bütün adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri rowana ýollarda rowaşlyklara beslensin.